Şu sapar-a bar-a, şu kakasyny bazara ýeke özüni goýberibilmen. Hawa, geçen sapar hana, ne bir bugdaý alyp gitdi-de, bir gysymjyk un çykardy geldi. Mydama şeýle gyz, iş buýursaň, mydama şeýdip çaga oglan-oglanjyk ýalyjak edip iş bitirip gelýär. Şu sapar ýany bilen bileje giderin. Şu ýumurtgajyklarymy satyp bilsem, özüme gülýakajyk edinjek. Kakasy! Ow! Bazara, bazara! Şaýlan, şaýlan, bol çaltrak! Häzir şu mallara suw beren ýaly, ýa eýýäm taýynmy sen? Men taýyn, taýyn, ine ýumurtgalaryňam baryny jemledim, kakasy. Aý, ýene bazara men gitmelimi-ow? Wiý, bileje gideris diýdik-ä, kakasy. Şeýlemi, wiý, bolýa, geliber onda, çykyber onda. Barýan, barýan. Soraýyn, sakallaş. Ow, Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. A, Ugrhanjyk, nirä ugradyň? Ugra bazaradyr, how. Bazara barýas, bazara. Giderin diýseň-ä, ýör bazara. Bazara? Hawa-la. Aý, tüweleme. Är-aýal bolup tirkeşip aý, bazara nämejik alyp barýaň? Waý. Waý. Nätdi bi? Näme boldy? Heý, sakallaş. Şu gapdalda-da bir urýaňky ýaly. Onsoň bazara hiç zadam alyp baramzok. Eý, bolşuňyz näle, ýörite edýäňizmi muny? Ýok-ow, keýwany. Eý, waý-eý, nä? Ýör, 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 bolýa. Bolýa, sagamam baryň. Heý, waý. Adamlar-adam bir söze az, iki sözem kän, bir ýarty. Heý, waý. Waý. Waý, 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 waý. Keýwany. Hä? Bugdaýa-da meň bilen bileje gaýtmaly ekeniň. Ynanmadyk bolsaň, ine men şuny saňa nädip düşündirerdim. Häý, waý, meňki boljak däl-leý. Maňa şun ýaly iş buýurma, how. Aý, bazara-da gidip bolaýdy öýdýän. Ýör, öýe baraly, ýör. Ýör, boldy. Aý, iş bitirdik.